Kadimi Mahmal yaylasına tiyade dan atya. Teherin qızgıl şapağı Mahmal yaylasına yağıtı gelceği uçlaya. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň yardım bermek bilen milli iqtisadiýetimiziň hereketlenirici buýdaklarynyň biri bolan Owa Senaga toplumyny türkmen telekeçiler hem fazlamly goşantlaryny oşýarlar. Milli liderimiziň tarp ýerleri işçiň öýdleşdirmek hakyna beren jigmejik görkezmeleri esasyny Yigit Hojalyk Jemgyýeti Ahan welaýatynyň Qaky etrabynyň çägirine ýerleşýän 1000 hektarlyk meýdanyna görli görnüşli owa hojalyk önümlerini ösürip ýetişdirýär. Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan ekrançylyga gadandyrılan ýerleriň ýaplardan, zeýlerden we hojalyk maksatly deshalardan, iradyşhanalardan başga-da 865 hektary açyk meýdanyň ibaretdir. Ekin meýdanlaryna 8 sany dünýäň öňde barjy ýagyş usuly sugoriş ulgamlary peýdalanýar. Innovativ enjamlar arkaly açyk meýdanlaryň sugornugy diňe bir tebiği we suw serişdelerini rejeli peýdalanmak bilen çäklenmän, ezen bol hasylanmagy we ýer serişdeleriniň zaýlanmagynyň öňüne almagy ýardam berýär. Şu günde Yigit Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan gurulan 10 hektar meýdany ýeleýän, dünýäň iň kämil innovativ teltimatlarynyň peýdalan gurulan Ýewropa ýyladyşgany ulanşy berilýär. İradyşganan guruluşyny Ýewropa öňde barjy kompaniýalarynyň Siemens, Grundfos, Willow, Into kompaniýalarynyň enjamlary ýerleşdirildi. İradyşganan ýyladyş merkezinde tebigat we ýanygy arkaly işleýän Ýewropaň Kron we Termete kompaniýasynyň enjamlary ornaşdyryldy. Ýylylyk merkezinde tebigatyň ýanmagy bilen emele gelen tüsseden kömür duruşy gady gaýtadan işlemek arkalanýa we ziýansızlandyrylyp ýeradyşhanada ösümlikleriň gün şöhreti bilen birlikde fotosintez hadisatyny geçirmekde peýdalanýar. Bu ýeradyş enjamlar arkaly tebii howa şertleri -17 gradus towuk bolan ýagdaýynda hem ýeradyşhanaň içinde 20-25 gradus maýyl howa üpçün etmäge mümkinçilik bar. Ýeradyşhanany zerur bolan suw bilen üpçün etmek üçin Gargun kanalynyň gelen suw birinji we ikinji durlaýjy howuzdan geçen soňra ýeri gapalardan araslananyp ýeradyşhanadaky 234 tonlyk çelege ýygnalýar. Çelekdäki suw gum, uglerod we membrana filtrlerinden geçenden soňra düzümi zerur bolan minerallar bilen baýlaşdyrylyp ösümliklere berilýär. Suw üçinçilik ulgamynyň elektronik enjamlar arkaly işledilmegi tebii resurslary rejeli peýdalanmagy goşant goşýar. Şeýle-de ýyladyşganan howa ulgamy, ýagny ýylylygy, çyýglylygy, kömür turşy gady we ýagtylygy akylly telsimatlar arkaly sağlanýar. Ýeradyşganan içinde däkmet çekjek işgärler üçin iş otoglary, naharhana, lukman otogy we dinjaş otoglary we beýleki zerur bolan şertler gödemde tutulan. Ýeradyşganan önümçilik kuwaty häzirki wagtda pomidoryň bandetli we profans görnüşlerinden ýylda 2500 tonna öňürmek üçin niýetlenen. Şeýlekem ýeradyşganan agronomlary pomidoryň çeri görnüşine degişli mikroskop, Cinderella we Blankowcher görnüşlerini ýetişdirmek üstüne işleýärler. Bugun günde düýbi tutulýan 20 hektar meýdana guruljak ýeradyşganyda ýeradyş we sowadyş ulgamlary bolup, ýylyň 10 aýyna hem öýrümçilik etmek üçin niýetlenen kämil telsimatlar bilen öýrümçilik kuwaty has hem ýokarlandyrylar. Sowadyş enjamlar arkaly tebii howaň gydgynlygy 45 gradus ysy bolan ýagdaýynda hem içerdäki öýrümçilik üçin zerur bolan 25 gradus howa sağlanar. Issy basarlarda günüň şöhretiniň bollugy we sowadyş ulgamynyň ýardamy bilen öýrümçilikde 60 göterim artyş gazanylýar. Netijede Hojalyk Jemgyýeti öýrümçilik kuwatyny 2500-den 10500 tonna çenli ýetirmegini ýyleşdirýär. Täze ýyladyşganan guruluşy, ýerli guruluşy kärhanasy Evi Doganlar Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan amala aşyrylyp, guruluşykda 350-den ugrak adam däkmet çeker. Guruluşyk 2019-njy ýylyň fevral aýyna başlar we dekabr aýyna tamamlanar. Täze ýeradyşganalaryň hem ulanşy açylmagy bilen ýeradyşganalarda we açyk ekinlerde däkmet çekjek işgärleriň sany 162 adamdan 400 adama yeter. Önürlen önümler içerki badarda yerlener ve mahmal harit nişanı bilen daşary ýurtlara eksport ediler. Bizim amala aşyran taslamamyzyň düýüp ödeni, hormatly prezidentimiziň ileri tutýan döwlet siýasatyndan owa ýerlerine iş ornlaryny döretmek, ady howpsuzlygyny üpçün etmek,
importu azaldyp eksportu köpürtmek, owa hojulugyny innovasiýa ornaşdyryp ösdirmek we ulanman ýatan tarp yerleri özleşdirmek ýaly döwlet siýasatlaryny gollamakdan ibaratdyr. Hormatly prezidentimiň türkmen telekeşlerine bildiren anamy we beren gollaw üçin tüý sürekden sag bolsun aýdýar.